Aý dost menem şu taýda düşäýin-de geldik öýtýän indi hä. Entek barjak ýerimize ýetemzok otursaň-a bu halypanam alarys. Aý bileje gürrüňleşip ýöräbereris-a. Aý dost gürrüňleşme kemini goýmadykla ýetik bolup şu saat çenli gürleşemizok. Aý otursaň-a elterdim. Aý ýok sag bol dost. Saňa dabraý bersin dost. Gaýrat et. Beh, bu nirden bilip ýör-aý meň ýagdaýymy? Gel, gel, essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Şular ýaly sowukda duran adamyň deňinden geçip gidip bolmaz-a. Aý hawa, howa-ra sowuk öz-ä. Ana görýäňmi, sowukdyr. Özümem bir wagtlar şular ýaly sowukda ýolda kän galyp gördüm-dä. Sowuk bolsa-da näme? Çaltrak adam ýyly ýere ýetesiň gelýä-dä. Onsoň şular ýaly ulaglynyň biri mündüräýse dagy, beh, janyň hezil edýä-dä. Ana şo zatlar ýadyma düşse welin, Şular ýaly sowukda duran birini görsem, deňinden geçip bilemok. Ýüregiň ýuka diýýärler maňa. Aý, ýüregiň nähili bolanda-da, şu üşäp duran birini görseň, deňinden geçip gidip bolmaz-a. Şeýle dälmi? Aý, hawa. Wiý, huşuň gursun, Täze ýylyň gutly bolsun! Sag bol, seňkem. Sag bol. Neme, eşitdiňmi, eşitmediňmi bilemok welin, men köp okansoň bilýän-dä. Şu bar-a, adam köp wagtlap sowukda dursa, ganynyň aýlanmasy haýallaýar diýýärler. Onsoň beýniň işlemegi haýallamak bilen-dä. Meň diýjek bolýanyma düşündiňmi? Düşünmediň gerek? Neme-dä, daşarda üşäp duran-a sen welin, ýyly ýerde oturyp, beýnisi haýal işleýän men diýjek bolýan. Ýogsam ýaňy ulaga münen badyňa men seni gutlamaly-la Täze ýylyň bilen. Seret dost, men birazrak köpräk gürlemän bar-da. Derrew şoň bilen gürleşip, iç döküşiberesim gelýär. Iller-ä alçaklygymam meň ýüregimiň gowulygyndan görýärler. Şol ikisi bir zat bolmalydyr-da aslynda. Şeýle dälmi? Neme diýýä? Alymlar diýýä. Adam diýýä bir günüň dowamynda diýýä näçe köp adam bilen gürleşip, göwün açyp bilse, şonça-da ömri uzak bolýar diýýä. Hawa-da, dogry-da. Özümden çen tutup bilýän şoň dogrudygyny. Sebäbi özüm ýaly biri bilen hezil edip gürleşýän welin, göwnümiň birhili giňeýänini duýýan-da. Şo-da adamyň ömrüni uzaldýan bolmaly-la. Wah, seň ömrüň uzalýandyr-la weli, diňleýjiňkä gysgalýan bolaýmasa. Ýogsam bar-a, men ulagyma adamlary pul almak üçin mündüremog-a. Köpler ulagy gapdalynda saklasam, maňa taksi edýändir öýdýärler. Ýok, men aslynda adamlara ýagşylyk etmek üçin şeýdýän. Ýagşylyk etmegem adamyň ömrüni uzaldýar diýýärler. Neme-dä şu? Köp okamsoň gyzykly-gyzykly zatlara kän gabat gelýän. Onsoň arada bir kitap okadym. Rowaýatdan doly eken içi. Şonda ýagşylyk etmegem adamyň ömrüni uzaldýanlygy barada bir rowaýat bar eken. Aý, ýaman gyzykly-aý. Ynanmaýaň, häzir onam gürrüň berjek. Entek Barmaly ýerimize çenli wagt kän-le, howlukma, onam gürrüň berjek. Baý-bo, sataşaýdym öýdýän men-ä. Bu ýaňky oglanyň gaýratydyna indi düşündim. Aý, ýok, çaltrak mundan sypmagyň alajyny edeýin. Neme, şu kitap diýen zat bar-a, ynansaň, durşy bilen gyzyk. Bagşy dost. Alo. Soň gürleşersiň, goýaýsana bolmasa. Ýogsa mä barjak ýerimize çenli ýaňky rowaýaty gürrüň berip ýetişmeýär. Hawa, häzir işden çykdym-da bir arassa baryp dem alaýyn diýdim. Biraz. Wiý. Öçenini bilmän gürleşip oturypdyryn. Neme dost, meni şujagaz ýerde düşüräý sen. Biraz meýilnamalar üýtgedi. Aý, aýtdym-a, şu rowaýaty gürrüň berip ýetişmerin diýip. Gül ýaly rowaýatdy-da, nähili-aý bolşuňyz? Ana, ýaňky oglanam şu rowaýatly ýerine gezek gelende düşüp galdy-da. Aý, ýene bir gezekde diňläris nesip bolsa. Sagja bol dostum. Täze ýylyňam gutly bolsun dost. Sag bol siziňkem şeýle bolsun. Sag aman iş.